Esselamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Saparağa salamu aleyküm. Waleyküm Almurat. Sana da salam. Waleykümselam ýaşullar, eziz ýyldaşlar. Ýyldaşlar salamu aleyküm. Buyur Almurat ağa, söz sizdendir. Söz menden bolsa sağ ol. Bu näme alıp barıcı men bolmalymy? Owo. Ýaş kiçimiz var, kay bolýar. Gemme saparağa. Şu ilkinji gozgolmaly mesele men pikir edýän şuň kun şol ýurdun daşyndan başlaýsak bu boljak. Mesela mene şuny 60 güne goly ýakyn wagt bäri bizim goňşy döwletimiz Awganystanyny gowçumlaýan ýaşaýan türkmen garyndaşlarymyz ine 6 welaýetde aýaga galdylar. Oňam sebäbi şol welaýetlerde ine 3-nji çağa ýitirmedilipdir. Şol iň soňky 3-nji çağa 9 ýaşlyda çağa. Onun häli häzirçeli hökümet şonu tapmak barada, aktarmak barada, jenayetkarlary jenayeti çekmek barada hiç ýyl alad edenek ne hökümet tarapy ne yerli häkimetler. Ine şonuň üçin bilen türkmenleriň köpçüliklerini aýaga almagyny getirdi. Şo sebäpli Owganystanyň türkmen oğullarymyz haýyş edip ýyl tutupdyrlar. Dünýä türkmenlerine dolar gaýrat edin, gollaw berin, kömek edin. Bizi gollan ýaşul maglumatlar dünýä ýaýradyn, elden gelen kömek edin diýip. Ana bir çetin bir Ata Watan Gyzylalma dernegine ýa bir halkyň sesi programasyna goýuldy. Men dünýä çykyşynda aýdyp berdim bir çetini. Indi senem sapara şu mesele boýunça öz pikirini aýtsan kemine enin senem birinji soru, soň beýlekeler ýygy derläýden şu sorudan başlaýsa goýulýar. Bor. Almurat türkmen diýdi bolsa tapawdy ýok. Owgan mı, İran mı, Irak mı ya başka yerde yok ban hosar çıkmalılar. Gan bir din var, öz soydaşlarımız, öz nemelerimiz bu. Ben bu meseleni takip edýän ýa bir hepdeden uğrak. Maňa günne demeleri gelýär. Videoları gelýär, onuň tez ýazgylary gelýär. Men hem gürleşýän durun, bir rolik ada ýasap moýduk. Ýöne käbir rolikleryň telewizionyada zatda göwerilen bolan soňundan biz goýmaly çekip goýandykda. Ýöne bir ýerde goýulsa soň indi soňky döwürlerde şu ardedeçiklik nemelik Afterly hukudy. Şolary ýalak deme orta çykypdyr danin onuň bir demeň üstünden barmalyp neme diýse. Onuň elimizden başga näme gelýän bolsa, ne Türkiýede de bir tanış bilişler bilen gürleşýär. Nähilek ýa-ni der döwletiň Owganystanyna ilçihanasy bar. O nemesi bar, ne şoluň üstünden täsir etmeli. Täsir etmeliler. Buňa sebäbi bu gaty bir ýa-ni çylykdan çykýan nemede. Yani Kızılçıdığın aşağına akıdatta. Devlet buna reaksiýasyny bedil arkayın yani Owgan hökümetiniň şuň kedişýalak etmeliler. Olaram reaksiýa görkeden bolýar, olun ýöne gaty çala yani kiçi dillen berdi. Yani Sovet döwrüniň propagandistleri ýalak da. Dogrusyny aýtsam. Bu ýagdaý gaty erbet ýagdaýdyr. Halkyň gorap bilmeýän bolsaň, onu hökümet tapşyrmalydyr. Ýa-da işiňi ýerine ýetirmeliler. Üçüncüsü bolýan nädir bu nemelerde, bular ýalaklatdy. Doğru. O milletine, nemesine seyredilip demedilýän nädir? Siziň raýatyňyzmy? Raýatyňyza eýe çykmalydyr. Her nemede. Şoň üçin biz onuň arkasynda ýokman. Ýeke bular ýalak meselede däl, yani durmuşda her türlük mesele bolup bilýär. Hemmetine de raýdaşlyk görkezmeli. O türkmen hökümeti bunu etmeli. Näile ol Türkmeniň däm. Olardan hem ses çykan ok. Bunu gaty gynançly ýagdaý. Ýa-ni bir terrorizm, hakiki terrorizm da.
Doğru. Kemine sen açıkladın var benim şu mesele boyunca. Ya o taydak meselede Halmıra da yani bir az olsadan bir milliyetçilik tarafı var. Yine Türkmen çağlar kaçırılıyormuş. Üçtem Türkmen son kaçırılan. O Türkmen çağlar kaçırılıyormuş. Birisi öldürüldü, birisi kaçırılıp öldürülüptür. Geçen yıl 21 yaşında. Yine bulan 9 yaşında. Oğuzstan'ın 1000 yıllık tarihinde en tek 9 yaşlı çağa kaçırılıp şunun yalı adaya düşmendir. Yani karşılığında da 1,5 milyon dolar istemişler de kaçıran adamlar. Ve bu adam aydışınız yalı hükümet sesini çıkarmayacak oluyor diye. Yani bir ucunda şunun hükümetinin bir eli olmalı değilen demeyen aydiyalar. O tayın yerli Türkmenleri Oğuzstan'ın. Şunun yalık yağday. Indi bu tayda neme çıktı? Yani bizim geçen yıl duyudaşlık neticesinde ortaya çıkan hareket var. Şu an benzeşerek bir hareket var şu an Oğuzstan'ın içinde. Yani bizden tapavutlu tarafı öz vatanlarında o birbirlerine yakın hasko organizasyon olup biliptirler ve hareket ediyorlar. El ele. Ya biz şunu edip bilmedik ona ama edip geçeyim. Geçen sonki 6-9 ayın aralığında. Yani bizim şondan şol ýagdaýa gelmeli boljak bolýas. Biň soňunda islesek islemesek öňümüzdäki gelýän entek tragediýany köpüsi görüp bilenok. Meniň aýtjak zadym şol Almurada. Doğru. Onu yenen bir soru var ştaýda vatandaşlar taparağı kemine hem aýtmaly zat şol koronavirus bilen baglanyşykly. Ana ýan bir gysgaçyk rolik goýup soň menem öz sahypamda goýar. Näme gynançly tarapy şu olgun gaýdanmy ne fakt bilen subutnamasy geldi. Şol ýurdun içinde bir yeterlik derejede hatda maskasy ýok şol adamyň ýüzüne ýapma. Günläpmi, hepdeläpmi, aýlapmy şol bir maskany ýüzünden aýranak ise adamlarda ýagdaý ýok şol maskany satyn almak. Bundan ine keselçilik bol. O hiç tat 2 saatdan soňra gorana olmaz hiç bir. Diýjek bolýan zatym. Bundan bir näçe aý boldy, 4 aý boldy. Bize maglumat gelenini halka aýdyp berdik. Dermanlaryň atlary bilen şol Türkmenistanyň hökümeti Orsiýet Federasiýasynyň ýa-ni esasen şol Tatarstanyň getirilen dermanlary ilaty satyp çykarypdyr demedi apteklaryň üstünde. Ay ine şol öýkün keseliniň halasy edýärmiş, ine şol virus ýa-ni koronavirusa garşy durýarmyş diýen ýaly terz bilen adamlary allap ine şol hiç bir derekli dermanlar satypdyr. Onu aýdyp berdi. Bir näçe derman. Halkdan diňe insan kucak pulunu almak üçin edilen afýora ýa alawçylyk. Sonra ne sancım edilýär, o adamlar şol hiç bolmanyny şol ýa-ni grip keseliniň öňüni almak üçin. O sancımyň adam aýdylana, o sancımyň täsiri barada da hiç şeýle analitik materiallar ýok. Ne Türkmenistanyň bu ýa-ni Sağlığı Saklaş Ministerliğinden maglumat bar ilat üçin. Ne ýa-ni medisina ýa-ni kärhanalaryndan ýa aýdaly bölümlerinden ya da keselhanalarından maglumat berleyin. Şunça adama sancım edildi, şunça peydası var. Yani yok oldu ya kömek etmedi. Hiç zat yok. Türkmenistan'ın halkı o eksperimental yeme öğürdü laboratuvarya. O laboratuvaryalarda sıçanlara, zatlara, alakaları konur yerlerde şöyle nahili şöyle barlardan geçirmek için istediklerim var. Yani bizim halkımızda şu zatlar laboratuvarını şu zatlar müstübilen laboratuvarını barlarla geçiriyor deyip aytmağa esas veriyor. Hemme zat yapık kapılan anırsa nedir ya? İlatı hiçbir maglumat berilene. Milletim ölüp yatı, kırılıp yatı. Sapırağı, kemine, siz şu arada öz fikiriniz aydaysanız, halka meşter yer. Ne hilletilse bu olcu. Ne emetmeli? Murat, mene fikrim demem aysam gatı ağır deger. Neme? Maska diýilen zat. Şonu bol eline edip bolýar.
Özüm yeterledik bolýar. O hiç sada. Hiç sat ýöne. Şoň matazam ne Türkmenistana çıkıp dur. Bu topor dikin fabriklerim var. Dikýanem deme. Şoň mut bolanda da geregi çalsın diýende de şo hiç sat. Bu millet ýa-ni hökümet bu näile hökümet men şoňa hiç ýa-ni aklym nemedip bilemok. Onuň gaty diýen, näme diýen diýip neme diýerler de. O ýa-ni adamdan çala, ýa-ni canlardan çala haýwan diýmeýin, haýwan diýsen haýwan diýdiler diýerde. Prezident höwmelämişin. Şoň üçin canlar diýen, canlardan çala üýt göçük bolsaň şu zatlaryň pikirini edip bolýar da. Buň üçin ýa-ni diş doktorum bolmalylar, o prezidentim bolmalylar. Ýöne ridawoy bir ýöne adam bolanda da düşnükli da. Soň bir 4-5 milyon maska näçe köpüge durýar. Hiç satdy, boş satdy ýöne. Şunu edip bilmeýän diýme hökümet diýip özüni atlandyrýan adamlar ýa-ni demelerini taşlap gaçyp gitmeli. İýiliň ýüzüne teredip bilmeliler, daşaryp çykyp bilmeliler. Bu utanç da bu. Ödem bu ýöne adam däl bir hastalyk kesel mi? Bu zatlar barada bir ýyl mundan kän gurrun etdik halmyratdy ki ýadyňa düşýän orta. Şunu getirecek demelerini çenli. Üstüne şu boljak ağaçlığa çenli. Şu zatlara çenli hemme jerini aýtdyk, aýda. Şu zatlarym hiç bilinmedi ýalaklatdy. Bizden bir gatyr akylly adam bolup aýdam zok bunu ýöne ýa-ni bir tersalangda hemme zat görünüp durda. Ýöne bizim hökümetimizde bir zat bar da. Bu ýa-ni köşk diýilen zat bir döwletiň iň zaýa ýeridir. Döwlet çüýrük bolany iň zaýa ýeri. Ýönüklik şo taýdan bolýandyr. O dilluşuk şo taýda bolýandyr. O watan satylanda da şo taýdan satylýandyr. Ýokordan satylýandyr hemmesi. Aşağı naklar diňe hyzmatyny edýändirler şoň. Ýa-ni bir topor Medine nemesinde diýendir, beýle toporu ýa-ni gorkuzma, ürküzme nemeleri bilen edýändir. Satylanyny ýokordan köşkden satylýandyr. Onu satylan wagtyny aýdyp bereýin men. 1994-nji ýylyň 29-njy iýulyna döwlet satyldy. Şo wagt ne pyçagyň üstünde durdy. O tarapyny almaly ýa bu tarapyny almaly. Yani Türkmen milli nemäň bolmaly ýa-da orta işlemeli. Ort mu kirs mi ol demesler şo taýda ýa-ni pul üçin nemedilen nemeler bar da. Onuň iki tanak ort Türkmeniň bir sırtyna bir şeýle bir goýdy da 30 ýyllanyň maýuzy giden okda. Şeňmi? Ne Türkmeni bir goýdular nemesine, ýeňsesine. Awty şu adam giden okda. Şo sistemany galy nemel absurd etdiler. Hyzmat, şoň hyzmatyny diýerler. Şu adam edip gelip berler. Şu arada sapara bir aýratym gepleşip geçer. Deli ýa-ni bazar bunu peridaç eder. Yani iki sanak bu analizine medyan adam yok da. Gynançly ýeri şo da. Men plany, men näme, men bir agzy birlik, agzalalyk, nämelik birleşin giderin. Şu zatlar analiz etmeýän adam döwleti näde kurjak? Döwletiň neft gaz, pudow bilen owu hojuluk, agropромышленный kompleksin ikisi bile 95-98% tutýandyr Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň. Şo zat bir adamyň eline geçerdi. Ýa-ni sen buňa döwlet agdalyşy dälýärmi? Bolmasa bu döwletiň eline ýa-ni hususy bolmasa da döwlet
kärhanaların elinde de öňümçülük. Öňümçülük döwlet bilen näle gara gatnaşy var. Girdejalar, girdejin onuň salgyt bölegi vardır. Döwlete berilmeli salgydyny berer. Döwlet şo salgyt bilen döwleti edara edýändir. Ol edaran terişdesem pulum edara değişirilir. Oň elinden hemme pulu alýan nädir? Alsan edara çökýändir. Huzury kärhanalarda şonu alaktır. Ara gatnaşyk. Döwlet bilen ara. Diňe kärinen salgyt tölýänsiň. Şo salgydyň esasında büdjet ýygnalýandyr. Şo büdjet bilen döwlet edara edilýändir. Oň şeýle bulan eline däldi de. Bular şonu az görýärdiler. Ýani iqtisady güýç bulan elinde. Erti bir zat bolaýanda bular bizi dynk göwerir diýerdiler de. Dynk göwerjegim hakdy. O da dogrudy. Ene şunu eline aljak bolup şolar şo birjany demetdiler de. O birjada ýazylanda ýani ben pattana bilen okap berenle. Цели повышения эффективности реализации товарно-сырьевых ресурсов и создания благоприятных условий для функционирования свободного рынка diýdi. Hem benim tersine. O ne şunu öňetjek bolýanlar etdirem ýokdy. Sür diýdik. Düşündirýärdiň. Ondan gördüler şuları ayırmasalar boljak kelle. Ondan bizi ayrılan günün nemesinde şu günü bir nemede ettiler de şunu. Bir günü. Hem bir de ayırdılar hem o bir randem ettiler. Ondan yankı diyene diyen targaçlar var da. Suratlarını orkudayın. Ağa Hanif vardır. Ondan Çağrı Kulüyüf vardır. Targaç, demeyen nemesi. Neme diye. Batıp Tayyip'in da fıkladı de. O Minister Vneşlik Targovlu ettiler. O Gurvanov Döwlet diye. Bu da şu Birjan başlığı. Birjan başlığın esası nemesem birinci ornatları Jiragetti diye. Neden onun nemesi vardır. O da Jiragetti olanı familyası aydıp durondur İran adamsızlığını. İş yöre diyenem şo olmalı. Bu da yankı nemesi sakçısı. O batılanına şu atılmalı, yankı durduğu atılmalı. O Jiragetti işini etmeli. Ana şoğundan Türkmenin akbali ütkendir. Bolmasa 130 yıl toprağından koparılan millete yer verecek olup, reform edip yer verecek oluyorsa, bu da devletin sütünüdür. Yani adamları, yani milleti yere iyi etmeden on vatanı olsa da o vatan nedir on diyen vatanı. Çünkü arkayın 60%, 50% yurdun taşına çıkıp gidip bilyendir, rahat taşlar. Taklayan daha da yok da. O enesinin atasının madarı vardır, çağası şuvası vardır, olun yönü. Kök urup bilen yerde, başka yerde rahat kök urup bilyendir. Yönü toprağı eğiçiliğinin aklemesi oldu. Antat taşlar gitmez. Şu meseleleri çözülönüne üyük göçük Türkmenistan olacaktı da. Bir yıl karışan ordular oluyordu bu da atlanan ben. Olur, onun komanda verirler de. Birini düşman etmeli. Düşmana kim patkadı yaşlı adam? Yani bağırlak gördüler, nemettiler, olunca olmadı, benden soruyordular da. Ben orada vardım. Sen niye ne hem şüphe et diye bu düşmana büyüdü diyorlar diye de. Sen bunu ödüpen yok diye ullokan. Elinden ullokan zat gelen ok diye. Sen ne hem diye, ne hem şüphe temsin dönüyorlar diye. Oynayacak olduğunda paydı var. Ondan yok orada bağ kulüf vardı. Şolar düşman ettiler. Ha ullokan hem yerleri bir soğumu diye. Yerin alanında ne hemen itiriyor. Ben bilemok, düşünüyorum da oktuk da. Onun şu düşman ne şeydi, taşından emedik koyuverdiler. Ödüm gelme diyerler de.
Gelme. Doğru. Kemine, sen şu yadı barada näme aýdyp biljek ýurdun içindäki? Koronavirus meselesi. Maskalı meselesinde bir zat bilýän de şonu aýdyp geçeýin ben. Anaýdyny. Daşar yurtdan maska iyi vermek gadagan. Kargo bilen ya da şonu benzeşik hiç bir zat bilen iyi verip bolmaýarmyş. Maska hem derman gadaganmyş şu an. Yani buların ediyen zady şu bir kesel var. Şu kesele karşı durup bilecek maska var ya da derman vardır simptomlarını bastırıp bilecek. Yani şu zady islan oklar. Bu Başka da göwürýär, kargodan göwürip bolýar-da. Maska bilen derman göwürip bolany. Yöne maska takmaga mecburi. O dakynma o taýda mecbur. Maska ödüm ardan däl. Takmasaňam jerimet öle diýerler. Ýoksam paxta meýdanyna sürýärler. Hakyky kulçulugyň bir formasy hem milleti gyrjak, hem pulunu aljak, hem mowdy işletjek. Hakyky hem kulçuluk gelmesin. O korona da ýok. Kontrabandy bilen mi ýerp bolany kalmyrat. Doğru. Yoksa maska... Biz tinaşık gördük, hem mi yollarını tinaşık gördük. Bizim devletimizde de saparağına şu maska da kılıyasın. Şu mesela 20 tane maskanın bakası bir kap çilimin bakası bilen deňşumal şu etsedi. 20 maskanın her 2 saatdan da kılmalı bolany da maňa bir hepde ýetýär şu. Bir kap çilimin bakası ýokdy. Türkmenistan'ın matası, marlısı hemme zady özünden önüp du pastasy zady. Näme şu şonu için halka öpçün edip bilen akseret göz monjuk gelçağa ağzyndaky maska dargap gidip durulýar. Gör bak, on mäşgulny bir ay magzyna götürip, o nämeden gorýar? Hiç tatdan. Diňe şu polisiň jerimesinden goramaly. Ojağa çağı kesellen gorunup bilen aga. Murat, men bir paçka demäň paçkasyny görköýün-de. Men şonu $2 aldım. İçinde de 50 tane neme var, maska vardı. $2. Nereden aldın sen onu $2? Yok, neme Kaunus'tan aldım, Litva'dan. Ha, o taydı. Privatkada. O neme koronavirüs yok kan aldım da. Devebi kuşluğun yanına gidiyordu. Çok kuşluğun yanına gidemde kağıtı danget neme diyordu. Doğru. Yani olurum kımmatlattırı olun. $2 değerlen $3 oldu. O 50 tane, 100 tane bir paçkanın içinde. Ben aytjak bolýan zatym oňur sibis doýmys ýok da. Edilýän ýerine ol bir ýani köpüge durýar da. Bir köpükden mad bolmaly sibis doýmys. Özüne bar maskany Türkmenistan fevral aýyny lükgölügini ana Hytaýa uğratdy. Özüne bar akly maskany ýygnap Hytaýa uğratdy. Näme üçin indi Hytaýdan alyp öz halkyna da kyp bilenek. Onuň sonra bolup durdy. Näme üçin ana suwutnama başa gerekkel o. Kargo kabul eden Türkiýede näme üçin? Ana Türkmen çağasyň agdyny hakyna ýyrtyk bilen maska. Kim günäkar? Şo kargoda akly günäkar. Amerika günäkar, hökümet günäkar. Şo zatlar içine getirmän diýilense kargoda akly nämesi? Çilmen geçirden aklar, dermanım geçirden aklar, maska da geçirden aklar. Galbirat, kargo bilen narkotik ýerip bolýar. Başka nemeleri ýerip bolýar. Ýöne maska bilen derman ýerip bolany. Esas millet gyrgyna berildi de sapara. Genosit hakyky halk gyrgyna berildi. Şu näçe aýlar aýdyp gelýär adamlar şonu düşünýär. Biz bir ajaly buyurulan millet diýirligini. Biz diýiri ölüşmal hemme. Yani biz wagtyny bilen de kaçan ýerin aşagyna sokuljagmy. Hemme şoňa buyurdy, şo haram hor hökümet. O oň arkasyna durarlar. Halk gerek gäle içinde. Gerek bolsa näme üçin şu göz monjuk gel çağılan agdyny iýdile maska ýok. Bu maskaraçylyk bütün dünýäň öňünde. Mene näme diýip näme aýtjagym bilemek. Şo çağajyklar paxta ýygyp şo dünýä maskany materiala getip bölür. Paxta ýygyp bölün çağajyklar şolar düňki. Bu ady men hökümet diýmäge hiç nemem bar nokta. Şolar adam diýmäle nemem bar nokta. Bu häkimetden gitmek isleýän hökümet bolmaly. Başka onun ýene de bir zat bar, näme kemine Halmurat
yerli hökümet değil ya da etraf, vilayet yol başçıları var da. Bular näme? Bular näme? Yani bular halka seyretme nemeleri yok mu bular? Şotayda yankı bir infrastruktur kurnap halkın öýüdi şu atları yatar yalak döredör yalak işler yalak iş yernemeleri yalak. Ol hemmesini yok oradan biri edip vermelerler ya da iyi vermelerler. Olun öýleri yerli nemen bir aladası nemesi bolmaz. Şoň üçin taýlanýarlar olar. Aýlyk şoň üçin berilýär, başga iş için. Şoňa yankı beyinleri neme çalşan okmukan. Gatı gen gatta bu ödüm daşowda gatı erbet diýdi. Şu oğullar var. Ýa könürgün şu töwereklerdə kalholdun atlan ýagdaý aşlyk diýer. Hakyky aşlyk diýer. Barıp ýalak däl kömek etjek bol barаңdy diýe ýa agyň tutýar diýdi. Şu üçüncü gowalajak mesele memşud da Türkmenistan'da aşlyk meselesi. Biz şu barada sapara sen hana mart aýynyň öwren aýdyp geldiň. Esasen şol daýhanlamada owada ýaşaýan watandaşlarymyza bir zat tapsaňyz öňüňizde gerekli ekin öňüňizde aşlyk garaşypdyr. Gaty ula aşlyk gelýär adamlar duýduruş berildi. Hiç kim äwmeden, aňmadan, ne hökümetden, ne yerli hakimiyetlerden, ne halktan. Ne düşüp otur, yer zat ýokdy. Hakykatdan Daşow welaýatyna gaty ýagdaý agyr. Balkanda da ansatlar bolu ýöne iň agyry şol Daş welaýatynyň içinde şu mahal Daşowdyňky. Täp lewap marada ahyrly bir ekindikin gök, ağaç, miwe ol zat bar da bakçasy, bagy bakçasy. Daşowda olam ýok. Ozal yerler şorlap ýatyp, şabadyň bu duýdy suw bilen näme ýetişdirjek bolsa. Ene şular ýalyny ýa genosit bolup dur, zapara nähil edip bunu çözüp biler, nädip kömek edip goloyda bolsa, elim ýetýän bolsa, elimden alyp bogjak. Bolýar. Hakykatdan bular ödüm ýeki odi däl. Men bir etrabyň başlygy diýenden hemme jetin bir ýüpet alyp. Bular niýeň nemet janlarlary? Halmurat, bu 21-nji asyrda beýle zat bolýan nädir? Şuňa nujeli kelleleri ýa-ni sehel gorkularyny beýleýän nädir? Gorkma yaran da hatta. Nädip bolar bu gülýal halkymyzyň içinden pisini getirip goýýarlar. Şo halkyň tepesine başlyk edip, ha. Ýa-ni dönüklük nemeden köşkden bolýandyr. Ya köşkden bolan dönüklüğün nemesidir şu. Netijesi şol. Netijesi. Ana şunu analiz etsem şu atdan hemmesi orta çykýandyr. O bir günde bolan da atdylar. Ya men şu meseleni bir gowgarmy kanyp kän garaşdym da. Hiç gowdan ok. Goloyny da baran oklarda. Gowgary çok boldan üstüne hücum edýärler de. Şotaýdan çörek ýýän bolmaly şonuň üçin. Ya hyzmat edýärler. Şu näme hyzmat edýärler diýmek. Onu ýene de gahrman boljak bolup berler. Bolun hiç näme karşılygymyz ýok. Ýöne bir hakyky bir näme de ýagdaýa da terediň. Näme üçin bolup durşy? Näme üçin edilipdir şu? Ödüm Niýazyň beýlek çykyşlary bar da. 90-njy ýyla çenli näme diýär şu ödüm hemmejesi Badar iqtisadi twara dagdyýar, hem ogurluğa garşy, korrupsiýa garşy. Özlerin baş ogry. Ödüm hem baş ogry hem korrupsiýa. Gel onda şunu var, şu meselen giň işlerin şol diň jalşyny ayıl sayıla değil, şol tarap meselesini menden soraýarlar, o nahili boldy. Halmurat daga bir nahil boldy, nahil tarap türkmençilik tarap ya ine Orsiýada ýykyn eden tarap kimle girýärdi, şoňa näme bolup, şoňa biraz giň işlerek bir düşünüş berseňiz dip iki ýerden jan etdiler de.
Hep bolýar diýdik. Şu senem razy bolsaň tapara gelne diýjek. Bağdar unu sagat näçede kemine? Türkiýanyň wagty bilen 9-da. Türkiýanyň wagty bilen 9-da, Şwediýanyň wagty bilen 7-de. Finlandiýanyň wagty bilen 8-de. Şeýlermi? No. Sen 10 mäşini aýyrdyň minutlaryny tok. Yaşmyndım madyr. Adamlara ýeme ters maglumat bermäli watandaşlarym işlidir. Bu beýleki bardyr. 9 wagty bilen näçe bolýar bilemok. 9-15, 9-15. Şonuň ýaly paýdaýy. Senin näme soraw bar, kemin ya jogap barmy, ya bolýan zatlary? Mende indi bärde Türkiýanyň azyrak ýagdaýyna aýdyp geçeýin. Awa. Şu wagt gadagançylyk bar, korona sebäpli. İşden aýrylýan ýa-da az aýlyk işleýän adamlaryň ýa daşary ýurtdan gelip işleýänleriň sany artdy. Şol sanyň içinde türkmenleriň sany artýardy. Ondan soň geçen bir ildeşimizin ayağı elde ölüpdir işleyen yerinde. Üstüne ağır bir boğaçka başladı deyip aydıya. Gözlülenim gürleştim. Suratlarına uğrattılar gatı erbet. Hakikatten hem. Hazırlıkça kömek edip durdular deyip nemetti. Kömek gerek mi deyip can ettim. Bu vatandaşımız kışta geliptir bir iş bilen. Ondan sonra yollar yapılıp gidip bilmän galypdyr. Boş durmaýyn diýip işe giripdir ine başına gelen betbagatçylyk. Bize görünen bilenlerimiz bilmeýän şoňa benzeş epesli ýagdaý bardyr. Şunun ýaly kynçylyk bärde de. Adamlar bilmedim näme garaşýarlar bundan soň. Birinci kvartal hazam neme bolur? Ağır bol dünýede ýekelemede däl. Bu prognozy öňe berip bitdi. Şu iki dalgasy faaliýetler ýykar dip. Şu wagt Norwegiýa ýapyldy. Şwediýa ýapdylar. Pribaltika döwletleri dol ýapdylar. O Litvada şuun 3,5 ming bir günde kezellärini tany. Yumruk ýalyk Litvada. Bir günde Ýewropada neme käni rekord kırdı da şuun. İlatanlı var. Hova 3 milyonu diýsen okdy. Günlük 3,5 ming o kän neme? Onu yaptılar öýden çykmada bolan ok. Ýanky kän daşaryk demetmek, onu şäher aralarym yapdylar şu wagt. Bu diýmek ykdysadyýetem ýatmaly. Norwegiýede şonalak, Şwediýede şonalak. After şeyle. Ümit krizisi bolar diýip tahmin edýärler 2021-nji ýylda bütün dünýäde. Onu 7-8 ay mundan öň aýtdyk bu zatlaryň hemmesi boljagyny. Bunu prognoz etmek kıynat değil. Ama bärde mende bir teklip var mı halkymyň ne daýl öz aramyzda edinmeden orwaly ýani seredin şu mahal ne gönü foto video fakt bolup durdy şu çagan adynaky maska bir ne Türkiýedäki kargolary maska bilen dermany kabul eden 2 bolmasa şolun suratyny alman kargolary daşyndan öýün görkezme jogmasa ýerikli. Ya sesini ýazgalmalym, biz alamda kabul edildi. Şu 2 dokumenty biriktirip bütün dünýä saglyk saklaýyş guramasyny, ýa-ni Birleşen Milletler guramasyny, ene şolary el çarpyp 25 ýyllyň bilen gutlaýan ýen döwletleriň wekillerini uğratmaly. Näme o taýda bir taraplyň sırtyna gezgenip bolar öz halkyny genosida gyrgyna berip otyr. Şeydilse nahil varianta para şu yeme gıdalar denlenmesi bilen ama dilen olsa edivermeli halmırat bunu beyle kemina diýýär şu işler çaplaşdyryp aňyrda şol ýanky tügçe doganmyz bilen öyle çaryny bilen beýlekler hemmesi şu bolçakçy adamlar bolup bolçakyp uğradaýly şu adresatlaryny ýa goýman. Bor, ýa halkymyz. O sebäp bir zat barda men bir 10 günden bolana şol çykyş edenim soňky gezek
şol ýene de şu koronavirus barada sebäp maňa ýurdum içinden şu günne habar gelip durdy. Şu maskalar berilen adamlar öz şu polisin ýemesinden jerimesinden sırtçak bolup özler bir maskany tikip şu hepdelep aýlap agdymdan aýrylanak diýen hany şunu tasdiklenip dur. Men şonu maslahat berdim. Yani şu spirit bilen şol maskan hiç bolmanyny şol kıstırlatıp koysalar, uğraşsalar, şol nakım mikroplar 15 sekundda ölüyor deyip, spirit bilen abrabot ketsen deyip, Japon mediklerinin yazısını okudum da. Ve hepdeler aylap ağzını götürüp verenini 4-5 tane maskanı şol al, her 2 saattan şonun spirit diyeme bilen ýa-da kızgın su 90% bilen ýuwup ağzına daktyl şonu da hiç olmany şuun kıyadaýyndan ugrak boljak mı kadip düşünýän. Men häzir şu karopkany getiren şu neme maskan nemesini. Sen git onu biz pakka şu halk bilen vatandaşlarımız bilen görüşeli kemine bilen. Kemine şu zatlar enim gayrat edin siz içinde otursunuz da Türkiye'de. Şu kargonun daşından suratyny alın. İşgärlerinin suratyny alın. Aljak galleýänin yüzüni alıp bolmasa da sesini alındı. Şu yankı maňa uğradan video rolüň var 1 minutluk. Şonun ikisini material edip bütün dünya sağlık saklaýyş guramasyn. Onu atlamada mı ýazyň bilen golçak gel şonu. Onu hökman suratda. Hökman uzağa goýma şu bir kurun içinde şu köpde. Dernek. Onu bokurdan yapışmasa halky gyryp gutorjak onu. Hawa 50 tane. Hawa 2 euro şu. Aha. O zaman o koronavirüs gelmeye kalırsın da sapara. Näme ýa men şu sebep doýumyny aýtjak bolýar. Aha. Ödüm Litvada bu datlar çıkan o da bir yerlerden anlayandır. Ha doğru hakiki. Türkmenistan çıkaryan olmagy mümkün şu. Yo bu şu matatı orada galandadı. Hiç yap. Tamam şöyle. Onu doğru aýtdyňyz ýene asapdan. Şuna men goşulmak isleýän bar bolsa hökman suratda jam etsinler. Doğru. Belki toplanışıp bileleşip gideli kargolara, ziyaret edeli. Bu da yerlik. O Ökmal etmeli kemini. Sebep olmasa bolunak. Biz onu halkımıza o taada kırılıp yatı bizden berden ona bir daşından silah oturançı olmayla. Nahiyle olsun harekete geçmeli yavaş. Mümkün bolun hareketi. Bilemem Türkiye'de qadağançılık näçe adamdan köp bolup durmak boluna. Meselem Şweýçada 8 adamdan köp bolup bir yerde durmak qadaga. Şoň restoranlarda arasynda ýa magazylarda 2 metre adamlar bir-birine goly gelmeler qadağançylyk. Men bilemem. Seredim ýony qada kanunyň mesela çagyny edim diýjek bolýan. Kargo barjak bolsaňyz o tak 20 adama gitmek gerek gal. Barip ýany şo edemelci işler edin. Şu dokument bolar ýaly. Uğradaly hani bütün dünya sağlyk saklaýyş guramady. Näme diýi? Ala böyle ala hekke ýalyk bu. Bütün dünya pandemiýede hani gyrlyp ýaty. Birde bizde de hiç tat ýok diýip adamyň madaryny üstüne tekizläp. Bu näçilik bolýar? Yok, halmra. Çykda çaparsak onda biz nähilmeli? Elementarny zatlar şu zady başaryp bilmeýän bolsalar, şu zady ýöne şu maskany halka ýetirip bilmeýän bolsalar. Olon o taýda işi yok, hal murat. Olar ýala adamyny yankı döwletiň däl gitçiken hemen goloyunu tawuk geten goloyuna getirmeliler. Bu elementarny zat, bu ýöne iki köpü öldürýän zat. Muğut payladılar Türkiye'de şu an. Başta çıkan vakti koronavirüs. Avtobuslarda ya da şu an benzer şehirlerde muğut payladılar. O köp berdi şunlarla. Şundan kär görjek bolýan tüjäre atu jedatyny bermeliler. Ne şular ýaly pandemi bu epidemiya nämedigini bular düşünen nokta. Bu gyrgynçylyk ol keseller, bu gyrgynçylyk. Hökümet bolup şundan kär görjek bolsalar. Men sana diýýän görüňäden ýurdun içinde her welaýatdan aýdyp otylar mana. Halmra dagy diýär, milisiýalar begenýär diýär, polisler bilen doktorlar. Bizim wagtymda şular ýalyn keselçilik görapdyr. Bir de girdeci gelýär dedi. Köçede 100 adam sakladym, 200 adam sakladym. Siz kimden bolan haramdady? Beýdip öz halkyny çurkap oturup, bu gyrgynçylykdy. Ne bilemek sapara.
Ya biz şu taýda 25-30 ýyllyk bir düzgünleri öwrenşip uýgurlaşyp gidipdir. O ýurdun içindäki wagşylygy biz bilemzak düýbinden. Näme boldy? Bir ýagdaý men düşünüp bilemem. Hiç bir aklyna sygjak zatlar da bula öz halkynyň garşysyna edip oturan işler. Halmurat bulan näme etmeliligini men başta aýdypdym, olyn aýtma diýdim-de. Yo aýtma gerek gelse para sen şonu diýsen ine erti hemmesi mewjal bu hanamla konstitusiýa, hanamla kanun Ana konstitusiýa gitsinler görsünler. Ana şu taýda konstitusiýa. Biz bir kara doğarlı. Şuyan bayatım sağa atsanın bizi patlatacaklar çepe atsanın. Ayın son gowadan diýen oklar Halmurat çoň üçin bir ýüregimiz İlçilikler kadının bilenle tapılar arkayınlar tapar. Böyle. Onu näme şuwunlukça bolýa. başlasaylı vatandaşlarımız bilen ertire çelli. Onu biz din çalışgyny saat 19'dan Avrupa wagty bilen ya 19'dan mäskemine. Enem gelenim şoňa çelli, şo kargo barada näme dilli. O ýanky bütün dünya sağlığı saklaýyş guramasyna hat ýazmaly, şol dokumental ýemeler adresini tapyp uğratmaly. Şu zatlar şol din jarşygyna şol gaýrat etdi, ýetişdirin Türkçe dogan bilen maslahatlaşyndy. Men öyle çaryna özüm jaň ederim şu mesele. Or biz sorap görürüz. Gaýrat edelim. Ýolu barmy nädip uğradyp bolýa kargolar. Bolar. Yok bolmasa bize bütün dünya sağlığı saklaýyş guramasy ursat bersin. Biz şu taýda erti Şweýsiýanyň şäherleriniň köçelerini aýlabym ýygnaýan men şu Türkmenistanyň halkyna gerek maskan geçirmäge ýol açdylar. Näme üçin ýok? O halkymy da bizim o. Hökümet etmejek bolsa soğulsun ara çekilsin. Bilediýär şu kömegi. Ýöne bir beýdip halky gyrgyna bermek bolmada. Bolýa menem durýan şu ýerde para görýän men. Halmurat sen bir ýakma, men ýakanym ýetýär. Bolýa watandaşlar onu näme sag oturun hemmäniň öýünde sağlykda görüşelim. Sağlykda görüşelim. Tamam.